görýäniňiz Erendil şäheri. Bu ýeriň güneşli, maýylja howasy bar. Emma bakym barda düýtgär. Ömürlük. Erendil. Ol tutuş doňaýyp durýar. Ýulayla galýaňydy baýa. Yer ýüzi bakygyçlyg öwürli. Dünýäni sow gurşadýar. Ne üçün qar? Kim halat eder? Barda da etmeli. Yoksa biz donk kalyak. Sowgunda oglan Diýmek men sowdan iki doganyň gurrugyna magly bolýar. Onda sen işin aýtdyýdan. Häzir nire seretme. Duýgdyş. ýa-da atly şada. Şagydy. Ay, yok men siz barada der, şu ýagdaý barada men emel sidraksiz görmegi. Oy. Men Belki gara adam. salam. Men oğlum. Salam. Dogrusu sag bol. Näme baňa ýa? Gelin geldin başlaling. ýa-da sevgi. Nädip saklamalygyny men Atrak bilýär. gitmäni goýberýänler. Yo. Aýaň goýmaýda. Täze renkledime. Nä ýatak tulanyňmy? İlkinci gerek Türkmen dilinde. Somsi getirelim. Men evet ýagdaýda. Sow vurdum men. Mäjaklar. Christopher. Belktir. Amen ne son? Alat etme. Barda Pulyani. Men mutam gowça burun isterdim. Şeýle kiçik. Ähli bular erer. Seni zap. Elsa bu men anna. Oyluk näme kem? Indi näme? Adamları zıngmak katı geçsin. Dur hanım. Köşüş şagydy. Ne daýo? Bam müzik kudurya. Türkmen ýyllarlaryň ses bermegi. Olaf ereyen. Käbirler üçin eremäge de taý. İlkinci gerek Türkmen dilinde hyýaly müzikaly janry. Atrak dolsa. Olaf. Doğan yürek. Men ayaklam duýamak. Bu men ayaklam. Oh, gayret et gowram galyr aýda. Wah, oň eşretdigini. Yakın günlerde Belet filmde